Jennet hanym gaty dogry belläp geçdi, şu oguz aýallary, oguz zenanlary, gelin-gyzlary nähili bolupdyr, menem şo barada aýdasym gelip otyrdy, gowy aýdyp berdi hemme zadyny, men çalaja üstüni ýetireýin. Oguzlar bir wagt hakyky şu maslahatynda, geňeşinde-de aýal, sen aýal, sen daşrakda öz işiň bilen bol diýmändirler, şu aýallardanam nesihat alypdyrlar, mejlislerine gatnaşypdyr, atly, ýaragly söweşlere-de gidipdir. Şo wagtdan eýýäm atyň üstünde gezipdir oguz zenanlary. Indi türkmende şeýle bir nakyl bardyr, Aýal ata çykanda, torgaý çöpe çykanda ahyrzaman bolar diýip. Ol eýýäm türkmen bolandan soň, araplaşdyrylandan soň täze döredilen nakyl.